bu roza. Kadir Allah bize inayet etmiş. Gavr içinde bize bardır bu roza. Külli günälere kefaret etmiş. Sırat üzrü medetkärdir bu roza. Tut gulmany, tut ihlasın bile. Dowzak içre kül azapdan ýuwla. Kabul etse zekat, salawatyň bile. Owwal qyn roýlarda ýardyr bu roza. Hem hoş surat zywa bolup törüňe, perwa kılar mümin gulun görüne. Delalet eýleyip ahir kärine, ayşy eşret hem rahatdyr bu roza. Eger berseň roza pitre edasyn, magşarda görersen rahat saýasyn. Terk eýleseň tutawrgul qazasyn, behişt içre murguzardır bu roza. Par deyledi bize Kadiri Cebbar, kim terk etse bolur bindu betkär. Ataşı dowzaha bolur giriftar, efgaly huplara yardır bu roza. Adam ogly, gapil olma, tutawar. Towa eýläp yaman ýollan gaýdawar. Tä ölünçäň hak gullugyny edewar. Tutanlarga köp rahatdyr bu roza. Magtym guly, terk eýleme edasyn. Terk eýleseň tutawar gün qazasyn. Magnysyna yetip bilseň mazasyn. Ajap işe, ajap kärdir bu roza.